Serketsiz repertuarlar romasynyň Medduga datly boýunça ýyllyk kasabatyny Türkmenistan 2 derece ýitirip iň ýyzaky orna düşdi. Täjikistan öňküsinden 12 derece aşağı gaýtdy. Özbegistan 5 derece, Kırgızstan 15 derece ýokary galdy diýip Gurmanyň Günnäwür Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy Johan bir habar berýär. Serketsiz repertuarlar romasynyň Medduga datly boýunça 2019-njy ýyldaky reytingi barada ýaýratylan Medduga beýanatyna aýdylmagyna görä, Günnäwür Ýewropa we Merkezi Aziýa Medduga datly boýunça bütün dünýä reytingini iň ýyzakynyň öň ýanynaky orna ýeleýär. Şol wagtda Moskwa we Ankara ören yaramaz görellik görkezip regiony repressiýa meselesini ýarşy girene meňzeýär we bu ýagdaý käbir ýurtlara umyt berýär. Gurama Türkmenistanyň ornuny gamgyn üstünlük hökmünde häsiýetlendirýär. Bu ýyl reytingde iň soňky orny Demirgazy Koreýadan we Eritreýadan olup Türkmenistan aldy. Ýagny Aşgabat 2 derece aşağı düşüp 180 ýurtda geçirilen barlyklarda 180-nji orna aldy. Bu gümürtük üstünlük häkimiýetleriň bozgunlukda çykyş edýän we iki ýaka bolup galan jurnalistler hem üzünlüksiz aglamagynyň kanuny laýyk netijesi boldy diýip Johan bir ýazýar. Halkara hukuk toparlarynyň mundan öňki ýyllarda kasabatlaryny hem aýdylşy ýaly Türkmenistanyň Medduga serişdeleri dol döwlet kontrolünde saklanýar we olarda köplenç bir adamyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet tariflenýär. Ýurtdaky problemler prezidentiň geçirýän üzünlüksiz kadr çalışmalary we käýinçleri bilen bagly bolmasa başga adamlar tarapyndan agdalmaýar. Regionlarda kynçylyklar, tebii hadiseler, hatda paýtagta gelen sil suwlar barada hem Türkmen Meddugatyna habar berilmeýär. Şol wagtda prezident Berdimuhammedow habar serişdeleriniň işini ýygyderli tanqid edýär. Olaryň ýurtda gazanylýan üstünlükler ýeterlik beýan edip bilmeýändigini aýdýar we medeniýete we Meddugata jogap berýän kadrlaryny ýygyderli täzelýär. İkinci taraftan Türkmen telewizionynyň prezident Berdimuhammedowyň maşyn sürmek, tüpeň atmak, pyçak sığmak, velosipedli basketbol oynamak, hökümet meclisinde ıştanga sütünni götermek, kitap ýazmak, at çapmak ustaatlyklary barada taýýarlan sujetleri daşary ýurt habar serişdeler şol sahanda satirik telekanallar üçin hem göz açyjy material bolýar. Bundan başga Türkmenistanyň raýatlaryň öz pullaryny alyp jaýlarynyň üçegine oturdan hemra antennalar hem ýygyderli tökülip aýrylýar. Ýurt içinde baglanan habar saýtlaryna girýän sosial ulgamlarda öz pikirlerini aýtmaga çalışýan raýatlaryň ýöri togurluklar tarapyndan soraga çekilýänligi, gorkutulýanlygy hakynda habarlar çykýar. Daşary ýurtlarda, hususan Türkiýedäki türkmen ilçileriniň ol ýerde okuyan, işleýän raýatlara ýygyderli basyş görkezýänligi aýdylýar. Regiony Medduga datly boýunça öňkü derejesini ýitirýän ýurtlaryň ýene bir hem Täjikistan bolup durýar. Ýöne bu ýurt Türkmenistanyň tapawutlykda 161-nji orna aldy. Emma kasabat Duşanbeň 12 derece ýitirip gara zona, howply ýere golaýlanlygyny öýdürýär. Şonuň bilen bir wagtda Aşgabatdan tapawutlykda Duşanbe şu wagtda çenli garaşsyz neşirlere belli bir derejede çydamlyllyk görkezip geldi. Emma Täjikistan garaşsyz neşirleriň hem ýa ýapylmagy mezur bolýanlygy, ýa daşary ýurtlara bozgunluga çykyp internetde petiklenmek, hem işe basyş asyny we öz-özlerini senzura salyp işlemek bilen ýüzbeýiz bolýanlyklar habar berilýär. Täjikistanyň tapawutlykda Özbegistan Medduga datly boýunça derejesini goglaýar we bu ýyl 5 derece ýokary galyp 160-njy orna münasip boldy. Johan bir Özbegistan goglaşmany syýasy özgörüşlüğün Medduga datlygyna ýetirýän täsiri hökmünde häsiýetlendirýär.